Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Türkmenistana täze informasiýa tehnologiýalary sözlüğiniň ykjamy goşundusy ulanuşa girdildi. Bu barada Türkmenistan Altyn Asr neşri habar berýär. IT sözlük adly täze ykjamy goşundusynyň Android we iOS versiýalary Google Play we App Store goşundy bazarlary arkaly köpçülige ýetirildi. Döwlet medeniýeti elektronik sözlüğiniň halkara hyzmatdaşlygynyň çäklerini Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Döwlet Akademiýasy we ABŞ-nyň halkara ösüş boýunça agentligi bilen birlikde taýýarlananyny habar berýär. Sözlükde maglumat tehnologiýalarynyň esasy adalgylarynyň gysga we anyk kesgitlemeleri hödürlenýär. Döwlet mediýasy täze onlaýn sözlügiň geljekde täze adalgylar bilen ösüniň ýetiriljekdigini, oňa ykdysady we tebigaty goramak boýunça sözlükleriň girdiljekdigini habar berýär. Globallaşan täze dünýäniň hödürleýän tehnologiýa mümkinçilikleri ýerli dillerden aýakdaşlygy talap edýär. Täze sözlüge maglumat tehnologiýalaryny değişli enjemi adalgylar, şol sany internet toru bilen bagly täze terminler girdilipdir. Meselem blog, blogger, blogosfera, autentifikatsiýa, kompýuterleşdirmek, konferensiýa, kiberskvoting, dekadirleme ýaly sözler bolşy ýaly türkmen diline alınıpdyr. Bulardan başga da demokratiýa, raýat jemgyýeti, korrupsiýa, medeni gurşaw ýaly adalgylarym maglumat tehnologiýalary sözlügine girdilipdir. Sözlükde tilsimat adalgylaryny 3 dilde, rus, ingilis we türkmen dillerine düşündürüş berilýär. Birleşen Ştatlaryň halkara ösüş boýunça agentligi bilen birlikde taýýarlanan türkmen diliniň täze maglumat tehnologiýalary sözlügi elektronik giňişlikde köpçüligi hödürlenýän ilkinji tehnologiýa sözlügi bolup durýar. Türkmenistanda mundan özel garaşsyzlygyň ilkinji giň göwrümli sözlügi türkmen diliniň 2 jiltlik düşündürüşli sözlügi Döwlet Neşriýat Gullugy tarapyndan 2016-njy ýylda çap edildi. Dünýä türkmenleriniň bu sany türkmen diliniň täze maglumat tehnologiýalary sözlüginden we türkmenleriň sözlükçülük däplerinden söhbet açýar. Biz bu tema boýunça Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy, dilçi we edebiýatçy Hudaýberdi Halydan interwiu haýyş etdik. Hudaýberdi, gepleşigimize hoş geldiňiz. Sag bolun. Hudaýberdi, ýaňy belläp geçişimiz ýaly türkmen diline täze maglumat tehnologiýalary sözlügi elektronik görnüşde köpçülige ýetirildi. Döwlet medeniýetining habaryna görä bu taslama Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Döwlet Akademiýasy bilen ABŞ-nyň halkara ösüş boýunça agentliginiň arasyndaky hyzmatdaşlygyň çäklerini durmuşa geçirilipdir. Bilişimiz ýaly täze ösen dünýäniň tehnologiýa mümkinçilikleri täze ösüşler bilen aýakdaşlygy talap edýär. Şol sebäpden türkmen diliniň maglumat tehnologiýalarynyň sözlüginden mahrum bolmagy hususan şu ugur boýunça iş alyp barýan programmaçylar üçin, IT hünärmenleri üçin megerem şu wagt içinde uluk kynçylyk döredip gelendir. Meniň özüm sözlügi indirip oňa göz gezdirdim. Hakykatdan köp täze sözler, täze adalgylar bar. Ýöne şol bir wagtda hinizem çäkli ýaly bolup görnýär. Türkmen diline täze maglumat tehnologiýalary sözlüginiň köpçüligi hödürlenmegi türkmen diliniň täze dünýä aýakdaşlygy babatyna size nähildir bir umyt oýardymy? Häzir şeýle tehnolog sözlügiň çykarylmagy möhüm zat, bir kompýuter tehnologiýasyny öwrenýänler üçin, türkmen ýaşlary üçin uly gollanma bolar diýip pikir edýän, beýleki bir tarapdan dilde häzirki wagtda ulanylýan makalalarda kompýuter tehnologiýasyna degişli adalgalar dürlüçe ýazylýar, birine eýlep başga birine başgaçarak ýazylýar. Şol zatlarda kadalaşdyrmak üçin şeýle sözlük gerek bolup durýar. Bir bütüwi ýeketek sözlük bolsa, bütün köpçülük şonun musgal bilýär, şonun peýdalanyp bilýär. Şonuň üçin hem kompýuter tehnologiýasyny şeýle sözlügiň möhüm orny bar. Bir gutlanmaly zat. Türkmen alymlarynyň sözlükçülük däpleri barada umumy gurrun etsek, bilişimiz ýaly garaşsyzlygyň ilkinji ýyry göwrümli sözlügi 2016-njy ýylda çap edildi. Ondan ozal ýakyn taryhda türkmen alymlarynyň nähili sözlük synanşyklary bolupdy? Şu meselede Türkmenistan gaty izah alýar. Meselem ýene-de şol sözlüge gelsek, türkmen diliniň düşündürüşli sözlügine. Şol sözlük geçen asyrda, ýagny 20-nji asyryň aýaklaryna taýýar edildi. Ol sözlüge sereden ýerinde şol sözlüge alynan misallardan belli ýöne ony wagtynda çap etmediler. Sebäbi Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasy Türkmen Sowet ensiklopediýasyny çap etdi. 10 tomdan ibaret, 11 kitapdan 10 tomdan ibaret. Şol ensiklopediýanyň çap edilmek işi de beýleki sözlükleri bökdüdi.
Egerde biz goňşy döwletlere seretsek, meselem Kırgızstanda bizi bilen millet saan taýdan golay bolan Kırgızstanyny ýa-da Täjikistanyny şol dilleriň düşündürşli sözlükleriniň iki tomlugy bir eýýäm çykypdy. Türkmenistanyna bolsa ol çykmady. Ahyrynda gel 16-njy ýylda çykdy. Şeýle-de Türkmenistanyňky iň uly sözlük türkmen diliniň ortografik sözlügi hasap edilýär. Oňa da 90 000-den gowrak söz girýär. Şol sözlügüm entek köni elipbide, ýagny Kiril elipbisini täze elipbi kabul edildi, täze düzgünler girdildi. Ýöne ortografik sözlük entegem ýok Türkmenistanda. Ne şeýle bir möhüm ýagdaýlar bar. Bu bolsa türkmen dilini kadaly ýazmakda, türkmen dilini okap öwrenmekde ýaşlarda kıyınçılık döredýär. Şonuň bilen birlikde türkmen diliniň bazasyny baýlaşdyrwan bolardy. Meselem türkmen diliniň ortografik sözlügini, şeýle hem türkmen diliniň düşündürşli sözlügini, beýleki pudoklar boýunça işlenen sözlükler bar. Meselem türkmen el işleri hünäriniň sözlügi, baýgançylyk bilen baglanyşykly sözlük, geografik atlar bilen baglanyşykly sözlük we şoňaly bir näçe pudokloýun sözlükler taýýarlanypdy. Şolary bir ýere jemlemek mümkündi. Şol mesele häzirki güne çenli de jemlenmän gelýär. Bizde garaşsyzlyk ýyllaryny hut şu sözlük meselesine gaty bir oýlanyşyksız çemeleşilýär. Şol sözlükler häzir çenli de wagtynda çap edilen ok. Ýene bir möhüm zat aýdasym gelýär. İnglis diliniň türkmen diline sözlügi, şeýle hem türkmen diliniň inglis diline bolan sözlügi. Şu sözlük meniň bilýän maglumatlaryma görä geçen asyrda taýýar edildi. Şu asyryň başynda da ol işlenildi. Ýöne häzir çenli de şol sözlügi çap edip bilen oklar. Şol sözlügi düzüjülerden biriniň aýtmagyna görä, siz öz işinizi etdiňiz, indi garaşyň ýokardan haçan görkezmek bolsa biz şondan soň çap ederiz diýipdir. Yine şol bökdönşlük sebäpli de häzirki güne çenli Türkmenistanyna inglis diliniň türkmençe sözlügi ýa-da türkmen diliniň inglisçe sözlügi Ilymlar Akademiyasy tarapyndan, ýagny resmi idara tarapyndan çap edilmän gelýär. Täze sözlükleri, täze sözleriň girdilmegi hoşallyk bilen kabul edilýär. Eýsem köne sözleriň ulanşykdan galmagy ýa-da seýrek ulanylmagy ýaly ýagdaýlar size näme pikir döredýär? Nişler barada umum gurulmansy Hudaý berdi. Istenik sözüň ömrü bar. Siziň odalan belleşiňiz ýaly her bir sözüň öz pasporty bolmaly. Ýöne türkmen diline köne sözleriň ulanşykdan galýanlygy, olaryň ýitip barýanlygy barada wagtyl aladalar beýan edilýär. Siz şeýle aladalara nähil garaýaňyz? Bir möhüm alada hakykatdan hem dilde şeýle düzgün var. Meselem türkmen diliniň ilkinji çykan düşündürşli sözlügi 1961-nji ýylda şo ýerde "Salam aleykum" diýen söz var. Şol sözüň ýyzynyň köne söz diýen düşündürş var. Ýagny "Salam aleykum" köne söz hasap edilýär. Ýa-da bolmasa arçyn gaty köne söz hasap edilýär. Häzirki döwürde bilişimiz ýaly arçyn sözü aktiv ulanylýar. Giňman dulanylýar, köp ulanylýar. Şoň bilen birlikde eýem könüllüşen sözlerim bar. Dil canly, dil mudama ösüp özgörüp durýar, çalyşýar. Şol canlyk bolmasa şol dil ölýär. Şol canlygy da sözlükler, çeper edebiýat, çeper halk dörejiligi canlandyrýar. Şonu halkyň aň düşünjesine ýetirýär. Şonuň üçin bizim aslında türkmen dilinin sözlük fondu beýle bir köp däl. Dünýäniň ösen ýurtlary bilen deňeşdireninde meselem inglis diliniň 20 tomluk düşündürşli sözlügi var. Rus diliniň 10 tomluk düşündürşli sözlügi var. Türkmen dilinde diňe 2 tomluk düşündürşli sözlük var. Şonuň üçin türkmen dilindäki bar bolan sözleri aýawly hem ýerlikli çemeleşmek gerek. Meselem häzirki döwürde bir düzgün bolan zat inglis dilindäki changing, ýagny çalyşmak, ýagny pul çalyşmak sözü var. Şol öňkü döwürde türkmenlerde bolupdyr. Meselem Şahenem Garip destanynda şol bar, şol söz bar. Sebäbi
öňkü döwürde kiçi döwletler bolupdyr. Şol döwletleriň her biriniň öz pulu bolupdyr. Şonuň üçin hem bir döwletden gelen adam beýleki döwlete girenne öz puluny çalyşýar eken. Bazarlaryň girilýän ýerine hüjreler bolar eken, pul çalyşylýan. Şoňa serrap diýär ekenler. Şo serraplar adamyň ol puluny alyp oňa şol bazarda ýörýän puly berýär eken. Ine şolar ýaly sözler var, şolar ýaly adalgalar var. Bizde köneden gelýän. Şol sözleri ulanyp bolardy. Ýöne onu düşündirmek kıyın. Ine ýa-da beýlek bir misaly aýdaýyn, men öz başymdan geçiren zat, morg diýen söz var bizde, ýagny ölen ýok bolan adamlaryň wagtlaryň saklanýan ýeri. Bir medisina barlygyndan geçýänçä ýa-da onu hosarlar alýança onu bir ýerde saklaýarlar. Şol söz rus dilinden giren morg sözü bilen ulanylýar. Magtumuly şonu murdo diýip alýar. Ne murdoyam ne diri diýär men diýär. Men ne ha ölü ne de diri diýär. Men şu sözü teklif etdim. Ne magtumulda da şeýle misal var diýdim. Ýöne benim teklifim geçmedi. Ne şolar ýaly bizde çalyşyp bolajak sözler var. Şol sözleri, şol köne sözleri ol bizim medeni mirasymyz. Şonu ýangadan diklep bolardy. Türkmen diline şiweleriň köp türlüligi umumy türkmen diliniň kemale gelmegine nähil rol oýnaýar. Siz öz peýdalanýan sözlükleriňizde şiwelere mahsus sözleriň sözlüklere girdilendigine şaýat bolduňyzmy, gördüňizmi? Ol dile öktü adam, dile ussat adamlarda bar. Meselen Kerim Urwan Nepesi alsak, Kerim Urwan Nepesiň diline şiwe sözleri var. Şol sözleri de ol edebi dil ýaly ulanýar. Meselem kaşyk sözü var, kaşyk çemçemanda gelýän Kerim gatunat ulanýar. Ne şoňaly egerde ýazyjy ýa-da şahyr ussat bolsa, onu şol şiwe sözü edebi dile girdip bilýär. Bizim edebi dilimiziň fonduny düzýän esasan teke dialektiniň ahal gepleşigi. Ahalla da bilişimiz ýaly bir näçe şertler ýok, tebii şertler, meselem su bilen baglanyşykly, ekin ýeri bilen baglanyşykly, dürli dümen ösümlikler bilen, maldarçylyk bilen baglanyşykly terminler ağırlyk edýär. Şol terminleri hökman şiwelerden almaly. Meselem günwatar ýomut şiwesinden düýdarçylyga degişli ummasyz köp sözler alyp bolar. Ýa-da şahyr Şäher Borjakow Hazar deňizi bilen baglanyşykly deňizçilik sözlerini, deňizçilik adalgalarynyň sözlüğini taýýarlady. Gaty gymmatly iş. Ýa-da bolmasa biz ine daha şu sebitini alsak, maldarçylyk bilen baglanyşykly edebi dilde göle diýilýär. Daha şu şiwesini şol sygyr bilen ökülden bolýan göleňiň bir näçe görnüşi var, tana diýe, gaçar diýe, olar dürli toporlara bölünýärler. Ine şol sözler gaty gymmatly. Ýa-da liwap ýakalaryny alsak, suw bilen baglanyşykly, bagçylyk bilen maldarçylyk şeýlesem, ekin bilen baglanyşykly gaty oňat sözler var. Şol sözleri almaly, sebebi dünýäniň hiç bir sözlügi ähli sözü öz içine almaýar. Ol bir sözleriň ýokardan bir esasan ulanylýan bölegini alýar. Şol şiweler esasyny türkmen dilini baýlaşdyryp bolar. Munyň üçin gowy edebiýat gerek. Oňat hem täsirli edebi eserler gerek. Udaýbyrda gepleşimde gatnaşyp beren gürüňleriňiz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun.